Bolyan bay. Ha? Hayır. Çık hayır. Hayır çık. Çık. Hadi otur. Al boçurme. Ha geçen kere verdin zaten ne avrayım da almat kudayma. Ne çeyrek maşin durdu. Şayda garajın ne? İnne garaj. Düşündün değil mi? Baryan zıttan dura. Ha? Baryan. Bar bolsa. Ha düğün çıkmıyor onun gel militeler. Ha? Gelli doğru mu? Şayda etmem. 18 yaşanan olsa birinin hoculuğu bari. Şinyamen birinin hoculuğu bari. Düşündün mü? Tamam kvartira del. Bırak kırmayı ne yapıyorsun lan? Yine gel hele. Değme dayda. Dayda değme. Değme dayda değme. Gel kaçtır o. Sen şu atıyorlar öyle. Değme dayda. Değme. Dursuna Cahit. Dursuna. Ece ne Cahit? Gerek olsa ak gitsin gıydığını. Sen tarafından çıkma lale sen hak etsene. Tarafından çıkma lale sen hiç baksan. Sen ne aşık bilen o. Değme. Dayda gel. Dayda geç. Geç. Gördüňiz mi? Gıýdylar. Ine häzir köp adamlar maňa diýýär. Sen yalan gurlaýan yalan ertekler nirden tapýan ertek aýtmaly ýaly ertekler gerek gel. Kulaňyz bilen eşdiňizmi? Gözüňiz bilen gördüňizmi? Şul ertekimi? Komentariýa gelip boş diňe saň aýdýarlarmy? Diňe sen bilýärmi? diýip lakpuluk etmäň. Gözüňiz bilen görüň, kulaňyz bilen eşdiň. Gatty gynanym öz 18 ýaş, özüni ullokan gyzmyka öýýärler. Şuny özünden ullardan görüp şu zatlary görerler, alyp öwrenýärler. Hani ullokanlardan sapak bolsun, bir gowzatlar öwredeliň. 18 ýaşlyja gyýjaş görýäňizmi? Ine 18 ýaşlyja gyýjaş özüne ullokan gyzmyka edip edýän zatlaryny seýret. Allah belalaryny bersin şu gyýdylaň. Ondan maňa gelip diýýäňiz gyýdylara näme üçin söýýäň? Näme üçin diňe gyýdylara diýýäňiz? Näme üçin diýmeller? Elbetde bu hemme gyýdylara değişirler. Ne diýmeller onu? Haýsy gyýdylara diýmeller? Haýsy özüne alynýan bolsadam, şo gyýdylara şo özü şolar ýarlyklardan bolmaly. Men bulara hiç sadynda diýmäne sözüm ýok. Hemme zat gulaňyzdan eşitdiňiz, gördüňiz, janyňyz sag bolsun. Komentariýalarda da görüşür. Näme pikiriňiz barsa aýdyň. Janyňyz sag bolsun. Laýyk basalyň dostlar, gaýrat ediň. Laýyk basalyň, gysganma, mutsat. Çıka bari yo. Çık bari. Näme işleýär o? Näme işleýär? Äri ýok öýünde näme işleýär o? Dinle burmut ýokarynda Huda şaýat remedan aýnam. Dinle burmut. Näme işleýär? Näme işleýär? Siz aýalyň öýünde näme işleýär? Biraz kola sorady, kola getirdim ha. Kim sen? Kim? Men sulaýarym etelerine zibileri alarym. Kamerany aýram, düşünşeram. Biraz kola soradan, kola getirdim ha. Yo näme işleýär o? Siz aýalyň öýünde näme işleýär? Kim sen o? Keşimen nadı. Biraz kola sorady, kola getirdim ha. Devlet o kamerany aýram, burnu düşünşip bolýar. Seredin gyýdylar. Äriňiz ýok, belki de işdedir, belki de daşary ýurtdadyr. Sizi maşgalasy üçin hor etmejek bolup, siziň ýollaşlaryňyz ýurtdaşyna gidip işleýär. Ýa-da ýerlen saat 6-da gidip, akşam saat 8-de akşam öýe gelýärler, işe gelýärler zordan. Sizi hor etmejek bolup, iýlemäte etmejek bolup, biriniň gepine galdyrmajak bolup, ýylyň iýenini, ýylyň geýenini geýdirjek bolup, siziň ärleňiz
Nirler gidip işleye. Siz onun arkasında näme diýäňiz? Inamdar adamyňyz sizin arkaňyzdan şeýle bıçak sokup sizi öldürýän adam hele maşgaladyr erkek adamy. Görýäňiz, men hiç zady bir size goşmaça zady aýdyp beremok. Beýler, äriňiz bar wagty onlaryň gadyryny bilen. Soň giç bolýar. Soň o pişman edýäňiz, soň pişman edeniň peýdasy ýok. Hiç kimseň pişman edip gelen soň ýzyna sizi kabul etjek adam ýokdur. Janyňyz sag bolsun, gaýrat ediň, laýyk basalyň, report edeliň. Beýler, hemmeňize degişler elbetde hemmeňiz alınmaň. Egerde alınýan gyz bar bolsa, şolam öz bilýändir.